Daşoğuzda bir toya gatnaşan adamların köpçülüklüğün zäherlenmegi bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Görogly etrafynda 4-nji awgustda bolan bu pajagaly ýagdaý barada Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri käbir maglumatlary anykladylar. Görogly şäheriniň merkezinde ýerleşýän toýhanada geçen hepdeniň duşanby güni öýlän geçirilen nikah toýuna 500 çemeti adam gatnaşypdyr. Olaryň tas ählisi özlerini erbet duýup keselhana düşüpdir. Toyda zäherlenme alamatlary bilen mehmanlaryň tas ählisi keselhana düşdi. Toyda adamlaryň nahardan beýle köpçülüklerin zäherlenmesi Daşoğuz vilayatynyň taryhyny, megerem Türkmenistanyň taryhyny hasaba alınanlar. Dip Daşoğuzly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Bir neçe adamyň zäherlenmegine we adynan 2 adamyň ýogalmagyna azygyň sebäp bolandygyny çeşmeler aýdýarlar. Toýhanada ýüze çykan bu ýagdaýdan göne habarly çeşmeler gören wakalary barada şeýle gurrun berdiler. İlk adamları Görogly etrap hastahanasyna tiz kömek ulaglaryny we husus awtowlaglarda alyp gitdiler. Soňra 300 adamdan köp hastany kabul etmek mümkinçiligi bolmadyk etrap keselhanasy adamları Daşoğuz şäherindäki köp ugurly hastahana uğratdy. 80 çemmet adam Daşoğuzda hastahana ýerleşdirildi. Diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary toýda zäherlenip Görogly etrabynyň hastahanasyna ýerleşdirilen adamlardan ikisiniň aradan çykanlygyny we ýene 10-dan gowrak adamyň agyr ýagdaýda hastahanada galýanlygyny anykladylar. Azatlyk radiosy ygtybarly çeşmeleriň beren bu maglumatlary barada Daşoğuz vilayatynyň we Görogly etrabynyň saglyk resmiýetlerinden we häkimlik wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Toyda adamlaryň zäherlenmegine anyk nämäniň we haýsy azygyň sebäp bolandygy keskitli däl, emma käbir çeşmeler ýagdaýy derňýän häkimetleriň muny etten görýänligini aýdýarlar we soňky döwürde vilayatda mallaryň köpçülükligiň gyrylýanlygyny belliýärler. Toýdaky zäherlenmäniň baş sebäbi häzir vilayatda giň ýaýran we esasanam sygyrlarda hasaba alynýan hastalyk bilen baglanşdyrylýar diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Başga bir çeşme mala ýara örýän näwelli ýokunç keselli malyň etiniň sebäp bolandygy anyklandy. Ol zäherlenen raýatlar karantina alındy diýip gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä bir neçe ay bäri Daşoğuzda iri şahly mallaryň haram ölmegi bilen bagly ýagdaý taklanýar. Muňa sebäp bolýan ýokunç keseline garşy çäre we derman tapdyrmaýar. Husus hojalyklarda we döwlet eýçiligine hojalyklarda sygyrlar bu virusdan haram ölýär. Ähli traplarda mallaryň dersini şänik şekilindäki çiýişler dörýär. Sygyrlar 10 günläp fisat imen haram ölýär. Diýip Daşoğuzly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Aktepe etrafynda mallaryň haram ölmegi owa ilatyna agyr ykdysady zarba bolupdyr, mallaryň tas ýarsy gyrylypdyr. Şeýle-de çeşmeler Daşoğuz vilayatynda öndürilen etiň tutuş ýurduň et üpsünçiligine uly goşant goşýanlygyna önse çekerler. Türkmenistanda pajagaly ýagdaýlar resmi taýdan agdalmaýar. Häkimetler maglumat we düşündürüş bermekden ýüz öwrýän wagtynda döwlet mediasynda hem habar çap edilmeýär. Şu tomsyň başyndan beri ýurdun dürli böleklerinde dowam edýän mal hastalygy barada gararsız habar beriş çeşmeleriň şol sanda Azatlyk radiosynyň beren bir näçe maglumatyna türkmen häkimetleri tarapyndan hiç hili reaksiýa görkezilmedi. Şol bir wagtda raýatlar mallarynyň haram ölmeginden howatyrlanyp, diri mallaryny satýarlar ýa-da soýup etini satýarlar. 11 awgustda ýurdun günorta sebitlerine bir näçe ilat diýer fiil suwlaryny nezir çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Nohur we Garawul geňeşliklerine ýagan çabgalarda käbir binalaryň ýaşaýyş çaýlarynyň ziýan çekenligini habar berýär. Sebitden gelip goşýan videolarda daglyk sebitlerleşýän Nohur obasyna fiil suwlarynyň joşup köçüleriň ugry bilen aşaklygyna tarap akyşyny görmek bolýar. Ýollaryň kenarlaryna park edilen käbir iri ulaglar tas ýary bilinçini joşan suwuň aşagyna galýar. Azatlyk radiosynyň tasdiklamagy başaran sosial media videolarynyň birine suw joşkuny synap video düşürýän adamyň ýa-da onuň gapdaryna duran bir aýal adamyň sojaýyşyny eşitmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 awgustda günüň 2-nji ýarmyna fiil suwlaryny nezir çeken ýerleriň golaýyna ýerleşen Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrawyny hem Gyýsgy möhletli çabganyň ýaganlygyny habar berýär. Bu aralykda paýtagat Aşgabatda ýaşap fiilden nezir çeken sebitlerde dogun garyndaşlary ýaşaýan adamlar ýardam bermek maksady bilen 12 awgustda Ýerden Nohur we Garawul obalaryna barıp başlady. Agyr ýağışlar Nohur obasyny 11 awgustda öýlen saat 3-de wagtlarynda başlapdyr. Bu obada ýaşaýan bir tanışym özüniň ýakyn hossaryny Aşgabada alyp gaýtmaly bolupdyr. Onlarça ýaşaýyş çaýy suw astynda galypdyr.
10 avgustda geçilen gece henüz hem döwletden kömek bolmady. Köçede galan adamlar boldy. Deyip paytahtda bir ýaşy janonym şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk bu hadise boýunça Tewit häkimetlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Adam pilalarynyň bolup bolmanlygy, çekilen ziýanyň görünme barada başga maglumat berilmeýär. Türkmen häkimetleri adatça şeýle hadiseler barada açaçan çykyş etmeýärler. Döwlet ýetçiligindäki köpçüliklerini habar berişleri ýeşdeleri TV hadiseler barada öz wagtyna habar bermeýär. Ýöne yerli türkmen portal we Orient neşirleri 11 awgustda günortan ýurdun käbir sebäplerini gysga möhletli ýagyşyň ýagmany garaşlýanyny habar berdiler. Habar ferişteler Balkan we Ahal welaýatlaryna şeýle-de paýtagyt Aşgabatda hepdeniň ikinji ýarmyna gysga möhletli ýagyşlaryň ýagmany garaşlýanyny aýtdy. Ýöne hepdeniň başyna birinji ýarmyna günorta sebäplerde bolup geçen suw joşmalary barada habar bermekden saklandy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri öňmüzdäki günlerde ýurdun hususan günwatar sebäplerine ýyldyrym çakyp güýçli ýagyşlaryň ýagmany garaşlýanyny habar berdi. Maglumaty görä günwatar welaýatda hemde Daşow we Ahal welaýatlarynyň Balkan welaýatyna ýanyşyk sebäplerine 12-13 awgustda gysga möhletli ýagyşlaryň ýagmany garaşlýar. Şaýatlar nohur we garawul geňeşliklerine fiýtular gelenne yerli ýaşaýjylaryň esasan obalaryň ýokurky bölegine tarap gaçmagy finanşanyny aýdýarlar. Bäherden etrawynyň garawul geňeşligi Sewitin günorta künjegini Balkan welaýaty bilen ara çäkde ýerleşýär. Onuň biraz aşagyrakda Garawul obasynyň 13 km çemmesi Demirgazykda daglyk Sewitden nohur geňeşligi ýerleşýär. TV göderlige baý bolan ilatly ýerler ýurt içinde gelim gidimli ýerleriň biri hasaplanýar. Nohur geňeşliginden 20 km çemmesi Demirgazykda dagyň eteginde Arçman şifahanasy bar. Fiýsuwlaryň beýlek sebäpleri ýetiren täsiriniň hakyky görümini anyklap bolmaýar. Bu makala efir üçin taýýarlanýan makala 12 awgustda günüň ikinji ýarmyna Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan welaýatynyň magtumly etrawynyň hem fiýsuwlarynyň agyr ýagyşlardan ejir çekenligini habar berdiler. Türkmen häkimetleri şeýle howa hadiseleri barada resmi beýanat ýa-da hasabat bermeýärler. Yerli neşirler ýurt içinde bolup geçen şeýle hadiseleri agdamakdan saklanyp ýurdun daşyna bolup geçen TV hadiseler texnogen ýagdaýlar barada habar berýär. Şeýle halatlarda köplenç ýurt içinde petikli garaşsyz neşirler we sosial media saýtlary ilatyň esasy maglumat çeşmesi bolup hyzmat edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun günorta we günorta günwatar sebäplerine bolup geçen agyr ýagyşlaryň ýol açan netijeleri barada habar bermegi dowam etdirýärler. Türkmenistanyň agyr işsizlik şertlerini, iş ornuny ýetirmek gorkusasyny saklanýan raýatlara bir kanun salgys salynmagy nowatdaky paýty ýygym mewsumynyň öňü sirasynda täze belentlikleri çykarylýar diýip yerli synçylar we habarçymyz bilen anonimlik şertine gurlaşan büdjet işgärleri habar berýär. Lewap welaýatynyň habarçymyz bu ýylyň paýty ýygymyna taýýarlygyň gönü Truwaşdan bir kanun salgatdan hakyny paýtaçy tutmak üçin pul tawşyrmak baradaky duýduruşlardan başlananlygyny aýtdy. Azatlygyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä mekteplerde saglyk öýlerinde we beýleki döwlet edaralaryna işgärleriň her hepde pul tawşyrmaly boljakdygy. Bu seri iştanyň olaryň ýerine paýta ýygyjak adamlara beriljekdi gaýdylýar. Türkmenabadyň bir mektebiniň tehnik işgäri azatlygy din çalyşdan gelip gelmänkä döwletiň paýta mezurlugy bilen ýüzüýüz bolanyny aýtdy. Din çalyşdan gelenimizde bir näçe gün boldy. Heýem paýta diýip ýüregimi buladylar. Müdür çağırıp her hepde 60 manatdan pul toplamaly bolarsyňyz diýdi. Öňkü ýyllarda paýta üçin pul ýygnalanyny işgärleriň aýlyk ýagdaýy nazarda tutulardy. Teknik işgärleriň aýlyklary muallimleriňkinden epesli az bolan soň olaryň tawşyrmaly puly hem azrak bolar diýip azatlygyň söhbetdeşi ýagdaýyň ýyl-ýyldan erwetleşýänligini hem sözüne goşdy. Geçen ýyl mugallimler hepdesini 50 manat tapşyrmaly bolupdy. Şonu tehnik işgärler ýa 20 manat berýärdi ýa-da özleri meýdana çykyp paýta ýygýardy diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran işgäriň tasdiklamagyna görä bu ýyl ýagdaý gaty üýtgörilipdir. Onuň işleýän mektebiniň tehnik işgärleri inni paýta edip goşmaçy pul hem gazanyp bilmez. Diňe her hepde hakyny tutuljak paýta üçin diýilen puly tawşyrmaly bolar. Biziň aýlygymyz onsuzam az. Öňler paýta ýygmaga gidip aýlygyň gapdalynyň goşmaçy gazanç ederdik. Inni beýle mümkinçilik ýok. Diňe pul bermeli.
diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk Sewitiň bilim bölüminiň resmileri bilen habarlaşyp, Magarif işgärleriniň üstüne yüklenilýän pagtaçylyk, bekanun salgyt praktikalarının dowam etdirilmegi we has berkedilmegi barada resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Pagta ýygymynyň başlanmagyna görülýän taýýarlyk Sewitiň saglyk ulgamynyň hem gapysyny kakman bilmet diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Türkmenabadyň 3-nji şäher saglyk öýüniň işgäri bu ýyl lukmanlaryň hepdesine 100 manat pagta salgyny bermeli boljakdygyny aýtdy. Bu saglyk öýüniň şepagat uýalary, tehnik işgärleri bu ýyl her hepde 60 manat bermeli boljakdyklary barada duýduruş alypdyrlar. Pagta ýygyny taýýarlyk lewagyň polisiýa bölümlerine hasapda durýan öňkü tutsaglaryň hem gulaklaryny saňlatdy. Uçaskowy jaň edip pagta başlanýar ýakynna çykarsyň, ýadyňdan çykarma gep gelaýsa gözüňi podwaldan açaryn idi. Diýip öňkü tutsaglaryň biri Azatlyk aýtdy. Türkmenistanyň ol ýa-da beýleki jinaýatda günäli tapylyp jezalaryny çeken adamlar anonimlik şertini gurrun vermeklerine göre bir tarapdan işe yerleşmekde kıyınçılık çekýärler. Ikinci tarapdan polisiýanyň bir gödäwçiligine bolup dürlü kemsitmeleri şol sanyna ardan işçi güýji bolmagy sebäp edilýärler. Büdjet edaralarynyň işgärlerini bu ýyl gowaçy meýdanlaryny 15-nji awgustdan çykyp başlamalygy aýdyldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Orsiýetde ýaşaýan türkmen raýatlarynyň konsulluk hyzmatlaryna bolan talap artýar. Türkmenistanyň Orsiýet Federasiýasyndaky ilçihanasynda nowatlar döreýär. Ýüz tutýan türkmenistanlylaryň arasynda türkmen raýatlygynyň çykmak isleýänler hem az däl. Azatlygyň Orsiýetdäki çeşmeleri Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň konsulluk bölüminde uly nowatlaryň emele gelenligini aýdyp, ýüz tutýan türkmenistanlylaryň Orsiýetde ýaşamak, işlemek we oturum almak üçin dürli resmi namalary şol sanda Türkmenistanda ýaşan wagtynda jinaýat jogapkärçiligine çekilip çekilmänligi barada kepilnama ýaly dokumentler üçin barýanlygyny aýdýarlar. Nowatda duranlaryň 70%-den gowragynyň milleti türkmenler diýip çeşmeler aýdýar. Orsiýet Federasiýasynda çagaty bolan zenanlar we Orsiýetde raýatlygyny alan raýatlar öz çagalary bilen gelip konsulxananyň öňünde bäwekleri bilen Nowatda durmaly bolýarlar diýip ilçihanadaky ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Türkmen ilçihanasyna şu günler ýüz tutýan türkmenistanlylaryň arasynda türkmen raýatlygynyň çykmak üçin arada tapşyrýanlar hem az däl. Kepilnamadan gaýry Orsiýet Federasiýasyna hemişelik göçüp gelen Türkmenistanyň raýatlary Orsiýetiň graçdanlygyna geçen soň Türkmenistanyň raýatlygynyň çykmak üçin resmi namalaryny toplap konsul bölümine ýüz tutýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň adyna arada bilen ýüzlenip raýatlykdan çykmak üçin nowata duranlaryň sany her gün onlar çadama ýetýär. Umuman konsulluk hyzmatlary üçin nowatlarda duran adamlaryň sany bilelikde 100-den geçýär diýip Moskwadaky çeşme 10-njy awgustda gurrun berdi. Rus raýatlygyna eýe bolup Orsiýetde ýaşaýan türkmenistanlylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä olaryň Türkmenistanyň raýatlygyndan çykmak karary birnäçe sebäplere bagly. Käbirler Türkmenistanda kadaly ýaşap boljagyna ynamynyň ýokdugyny aýdýan bolsa, beýlekler Orsiýetde işe yerleşmek üçin käwagt başga ýurdun raýatlygynyň bolmalygynyň talap edilýänligini gurrun berdiler. Şeýle-de Türkmenistanlylar türkmen häkimetläriniň basyşyny sebäp hökmünde görkezdiler. Eger türkmen raýatlygynyň çykmasaň ýakynlaryňyzy görmek üçin Türkmenistana baranyňda güýç gulluklaryň işgärleri gün bermeýärler. Olar Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda goşa raýatlyk barada lalaşyň ýokdugyny aýdyp, diňe bir raýatlygy saýlap başgasyndan çykmagy talap edýärler diýip Moskwada ýaşaýan türkmenistanly gurrun berdi. Şeýle-de türkmenistanlylar türkmen raýatlygynyň çykmak tertibini çylşyrymly diýip atlandyrýarlar we Türkmenistanyň raýatlygyndan daşary ýurtlarda çykmak has amatly diýärler. Türkmenistanyň içinde türkmen raýatlygyndan çykjak bolsaň adyndan 2 ýyllap garaşmaly bolýar we ýurdun daşyna çykyp bolmaýar. Sebäbi türkmen raýaty şol döwürde ýurtdan goý berilmeýär. Türkmenistanyň prezidenti raýatlykdan çykmak baradaky karary ýylda bir gede kol çekýär diýip Orsiýetde ýaşaýan ýene bir türkmenistanly aýtdy. Şol bir wagtda Moskwadaky türkmen ilçihanasynda nowata duran adamlar daşary ýurtda türkmen raýatlygyndan çykmak işiniň uzaga çekýänligini gurrun berdiler. Türkmenistandan çykyp gaýdanmada 10 ýyldan köp wagt geçdi. Adamlar henidem Türkmenistanyň raýatlygyndan çykyp bilmedi diýip ýene bir türkmenistanly aýdýar. Türkmenistanyň raýatlygyndan çykýan türkmen raýatlarynyň sany barada Moskwadaky türkmen ilçihanasynyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň web sahypasynda maglumat çap edilmändir.
Orsetdäki türkmen raýatlarynyň sany şol sanda hemişelik göçüp baran syýahatçylyk iş we okuw wizalary boýunça baranlar barada hem resmi statistika Türkmenistan tarapyndan berilmeýär. Orset tarapyndan çabelden sanlar türkmen raýatlarynyň ýurda syýahatçylyk wizasy bilen gelen daşary ýurtlularyň arasynda ilkinji üçlüge girýänligini görkezýär. Orset'in syýahatçylyk operatorlary assosiasiýasyna salgylanyp çabelden media maglumatlaryna görä 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistandan Orset'e 26 000-den gowrak syýahatçy barpdyr. Maglumatda syýahatçylyk wizasy bilen barýanlaryň ählisiniň syýahatçylary bolman eýtem köplenç raýatlary şahsy maksatlary bilen gelýärler ýöne saparlarynyň maksadyny syýahatçylyk diýip görkezýärler diýilýär. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşri Türkmenistanyň raýatlarynyň Orset'te işlemek üçin köplenç syýahatçylyk ýa-da student wizasyny alýanlygyny belliýär we 2024-nji ýylyň 1-nji dekabrynda Orset'in Aşgabatdaky elçixanasynyň 109 000-den gowrak wiza berenligini, şolardan 30,5 000 student we 58 000 syýahatçylyk wizasy bolandygyny ýatladýar. Şeýle-de ýa-ni ýakynda Orset tarapyndan beýan edilen resmi sanlara görä Orset'in ýokary okuw jaýlarynda 47 000-den gowrak türkmen raýatynyň bilim alýanlygy ma'lum bolupdy. Orset'in Aşgabatdaky elçisi Ivan Valinkiň iýun aýynda türkmen medeniýetyne aýtmagyna görä şolardan 7 000 türkmen studenti rus büdjetiniň hatabyny okuýar. Geçen ýylyň gözünde Aşgabatda daşary ýurt elçixanalarynda wiza almak üçin ýüz tutýan türkmen raýatlarynyň uly nowatlarynyň dören wagtynda türkmen häkimetläriniň daşary ýurt elçixanalaryndan wiza nowatlaryny gizlemegi soranlygy barada habar berilipdi. Köp adam ABŞ prezidenti Donald Trump bilen onuň Rus kardeşi Vladimir Putiniň şu hepde Alyaskada Ukrainadaky urşy taňlamak boýunça geçirjek duşugyny möhüm öňe gidişlik görjek bolar. Ýöne ýa ýakyn adat Ýewropada Atyk radio bilen gurulmda şoran Ukrainlar bu meselede hiç tada garaşmaýar. 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän uruşdaky ödülem saplan parahatçylyk gepleşiklerinden berilen wagt möhletleriniň bozulmagynyň soň şeýle-de müňlerçe adam ýetkileriniň arasyna Ukrainlar 15-nji awgustda Alyaskada geçiriljek gepleşiklerde öňe gidişlikleriň gazanyljakdygyna optimist garamaýan ýaly bolup görünýär. Ukraina çoduş edýän Rus goşunlaryny ýa-da serpikdirmek üçin görüşip gelýär. Bilýäňizmi? Oňyň täzelik babatyny kän bir umyt ýok diýip Kiýewde bir erkek adam häzirki zaman telekanalyna aýtdy. Meniň pikirimçe bu bir diňe berilýän wagt möhletleri zinjirini täze bir tapgyrdyr. Men ABŞ-nyň häzirki prezidentiniň möhleti guturýança şeýle zatlar gaýtaranyp durar öýdýärin diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Duşugyň öňe sirasynda Washington, Kiýew bilen Moskwanyň ikisini de möhüm eýilişiklere taýýarlayan ýaly bolup görünýär. ABŞ-nyň vice-prezidenti J.D. Vance islenlik parahatçylyk ulalaşygynyň iki tarap hem kanagatsyz galdyryp biljekdigini duýdurdy. Russiýa Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski bilen duşuşmakdan ilgiderli ýagdaýda çetde durup gelýär. Ol şeýle duşuşygyň taraplar odaçmagy bethetmek ulalaşygyny däl, dolu parahatçylyk ulalaşygyny gol çekmäge golaýlanlaryna geçirilmeligini aýdýar. Parahatçylyk ulalaşygy hiniz uzakda ýaly bolup görünýär. Maýyň ortalaryndan bäri Türkiýede 3 tapgyrda geçirilen göni gepleşiklere garamazdan birnäçe möhüm mesele, şol sany territoriýa we howpsuzlyk meseleleri babatyna ruslaryň we ukrainlaryň pozisiýalarynyň arasyna düýüp götür tapawut bar. İstanbulda geçirilen gepleşikleriň birinji tapgyrynda Putin Zelenskiň ýüzbeýiz duşuşmak teklibini ret etdi. Ol özüniň şol pozisiýasyny geçen hepde ýene bir gedek gaýtalap Zelenski bilen duşuşmagy özüniň hiçli garşylygynyň ýokdugyny ýöne birinjilik bilen belli şertleriň döredilmeligini we häzirlikçe şol şertleriň ören arasadygyny aýtdy. Men bu duşukdan hiç tada garaşamak. Men diňe Ukrainanyň harbylaryndan bir zatlara garaşýaryn diýip Kiýewde bir aýal adam aýtdy. Gepleşikler möhüm öwrüm pursatyny bolup geçýär. Trump Putin barada barha köp ýynjylyksyzlyk beýan edýär. Rus prezidenti Kremliň maksimalist taraplaryndan el çekjege meňdemeýär. Trump we Putin 6 gedek telefon söhbetleşigini geçirdi. Aktamyň ýörüýti wekili adynan 3 gedek Moskwa sapar etdi. Trumpyň Putin bilen ýüzbeýiz duşuşmak boýunça gelen karary onuň Rus lideri bilen öz gatnaşygyndan durnukly parahatçylyk ulalaşygyny gazanyp bolar diýen onanjyny şöhrelendirýär. Trumpdan öňki prezident Joe Biden çoduşdan soň şeýle duşuşygy ret edip geldi. Putin barada aýdylanyna Zelenski ýa-da Ukraina resmileri bolmazdan Trump bilen ikiçäk duşuşmakluk onu Trumpyň derejesini çykarýar. Şeýle-de Zelenskiň bir kanun lider bolanlygy we uruşy soňlamak boýunça esas ulalaşygyň diňe Birleşen Ştatlar bilen gönümmel gepleşikler arkaly gazanylyp bilinjektigi barasyna Putiniň eýeleýän pozisiýasyny görkezýär. Birleşen Ştatlary sapar etmeklik hem halkara jenaýet kadyet tarapyndan uruş
uruş cinayetleri boyunça tutsuk etme orderi çıkarılan Putin üçün kiçi bir yeňiş bolup durýar. Kadiýeti agda ýurtlar onu tutsuk etmeli bolýar. Ýöne Birleşen Ştatlar bu kadiýeti agda däl. Trump administrasiýasy Gaga tribunalyna açyk garşylyk beslýär. Bir aýal häzirki zaman telekanal bilen söhbetdeşlikde duşugyň netijesini ödüniň hiç ýyly öňe düşdüge garaşmaýanyny aýtdy. Ýöne bir Trump parahatçylyk uğruna Putini batyş edip biler diýdi. Men şondan başga hiç da garaşmaýarny bolaytdy. Ýöne şonu da men bir zatlara umid bildirýärin. Meniň dostlarym Trump bir zatlar eder diýip umid bildirýärler diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi.